Hormatly tamaşaçylar, Häzir Respublikamyzyň atgyzynyň başçysy Mustaq Ahmedowyň aýtmagyna birnäçe aýdymdyňdan. Oňa sadanlarlygy diýerler. Gyjakda Türkmen telewizionynyň we radiosynyň gyjakçysy Allahdurdy Çaryarow dutarda ýazgyly Kuwadow. Halk aýdymy aşak bakma. Bakma, fırsat bulup yar yar kalhınladır. Edersiz abi yoda yakmın Güne kulağına kalhınladır. Ey ayrıldım sabrıya karardan, gittim indi yar yar ıhtiyardım. Ey ümitim var koşan hardan göğsünü bendeydi gözükmedim. Yakar gel aşıklarım gel geley yodu mende. Arrum armadım zıkkım, hep olan gülüzüne behendim bir yaram zıkkmadım. Ey zinhar diro buldum zari, görmegeme zadi zari. Ey kasavet menil ve yaharım Allah'ım bilsinlerim. Gel yahar